Merkezi Aziya ýurtları iýmit önümleriniň birden gymmatlamagyna saýat bolýar. Dünýäde iýmit önümleriniň bahalary may aýynda soňky 10 ýylda iň gymmat derejesine ýetdi. Bir ýyl öňki bahalar bilen deňişdirilende 40% ýokurlandy diýip BMG-niň azyk we owu hujurlygy boýunça gurumasy aýtdy. В Кыргызстане резко подорожала морковь. Цены на морковь бьют рекорды. Fantastik narxlar olsa. Ýeň ýeri ýylyň başyndan bäri bahasy 700 götürüm gymmatlan önüm käsir boldy. Käsiriň 1 kilogramy Gazagystanda we Özbekistanda $1,5 ýetdi. Sebitde sosial ulgamlar käsir baradaky degişmeler bilen tartylýar. Ynha Özbekistandaky degişmelerden biri. Deywo digile. Unda tuzura maşinalaryň barmy? Sabzyny puliga oladigan. Ya Merske barýmy Germaniýaga. Bu video bolsa Gazagystandan gelip gowuşdy. Uşak, ýemli? Osu çak aýryp kaldym men. Bilesmi? Bagasy kança eken sabzylar? Uşak, akek adam oldy barmydy? Olaryň ählisi gülkünç, ýöne käsir bilen bagly ýagdaýlaryň çynlygydygyna kim baha garamaň. Käsir palowyň iň esasy tagamlandyrjysydyr. Palow Merkezi Aziya ýurtlarynda iň köp sarp edilýän nahardyr. Gazagystany alyp görsek, ol ýerde käsiriň bahasy 100 teňeden 700 teňe çelini ýokurlandy. Her niçikde bolsa käsiri ýeterlik mukdarda üstürüp ýetişdirip bolýar. Ýöne esasan Russiýadan import edilýän ösümlik ýagynyň önümçiligi welin sorag astynda. Sebitde ösümlik ýagynyň bahasy geçen ýyldan bäri 2 hisse gymmatlady. Türkmenistanda bolsa iýmit önümleriniň ýetmezçiligi häzirki global krizisden has ozar başlady. 2016-njy ýylda energiýa bahalarynyň aşaklamagy bilen prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň emelsiz we korumpirlenen hökümeti halky açlygyň bosogusyna getirdi diýip synçylar aýdýar. Öňde barjy halkara gazetleriň biri durly ýurtlarda şol bir haridyň bahalaryny deňişdirmegiň resmi däl usuly hökmünde 1986-njy ýyldan bäri McDonald's'yň hudurlayan Big Mac tagymynyň baha görkezüjilerini hudurlaýar. Ýöne Merkezi Aziýadaky meýilleri düşünmek üçin palowy deňişdirmeli. Bu tagam esasan 6 önüm goşup taýýarlanylýar. Üsümlik ýagy, et, tüwi, soğan we 6-njyny tizeýän bilýärsiňiz. Käsir. Şeýlelikde yerli ykdydatçylar palow indeksini taýýarladylar. Bu indeks 1 kilogram palowyň ortaça aýlygy bolan gatnaşygy esasında taýýarlanyldy. Geliň Merkezi Aziýa paýtagtlarynyň palow indekslerine ser salalyň. Palow görkezüjisine görä Nur-Sultanda ortaça aýlyk alýan bir adam 37 kilogram palow satyn alyp bilýär. Ýöne Aşgabatda welin 6 kilogram palowy satyn alyp bolýar. Bu görkezüji takyk dogry bolman biler. Ýöne bu umumy pikiri döretmek üçin ýeterlikdir. Iýmit bahalarynyň ýokurlanandygyna garamazdan amatly paýtagt Nur-Sultandyr. Iň amaty paýtagtlar bolsa Aşgabat we Duşanbedir. Birleşen Milletler Gurumaty iýmit önümleriniň bahalarynyň birden ýokurlanmagynyň COVID-19 pandemiýasynyň milyonlarça adamy işsiz goýan wagtyna gabat gelýändigini we bu ýagdaýyň çaknysyklar we howanyň ütkemegi sebäpli onsuz hem yaramazlaşan azyk howpsuzlygy bilen bagly gorkulary döredýändigini aýdýar. Merkezi Aziýanyň 5 ýurty hakykatdan da gurukçylykdan we hasylyň petilmeginden täsirlendi. Hökümetler ýagdaýy gowşatmak üçin durly çäreler görýärler. Kırgızstanda hökümet ýurda import edilen şeker, ösümlik ýagy we et önümlerini salgytdan azat edýändigini eglan etdi. Hökümet ösümlik ýagynyň we şekeriň bahalaryny düzgünleşdirip başlady. Şeýlede hökümet daşary ýurtlardan önüm satyn almak üçin belli möçberlerde maliýet serişlerini bölüp bermegi meýilleşdirýär. Täjikistan hem esasy önümleri salgyt salmagy besetdi. Özbekistan bolsa gök bakça önümleriniň eksportyny çäklendirip önümçiligi höwetlendirýär. Bu aralykda Türkmenistan esasy azyk haritlaryny subsidiýerlenen bahadan satmagy finansiýar. Bu bolsa çäkli üçünçilik sebäpli uly nowatlary we nowatlarda dawa jenjellere sebäp bolýar. Türkmen polisiýasy bahalar peteltmek üçin bazarlarda iýdigderli reýd geçirýär. Ýöne häzire çelini umumy ýagdaýlary gowşadyp bilmeýär.